Salam merhaba. Bugün sizlerle birlikte Çeske 4'ün 4. temanın 2. bölüm gramatikasını geçeceğiz. Bugünkü geçecek gramatikalarımız anjo ve şıncı. Onda başlayalım. Anjo, manisi. Koysan, göre. Bir zabit boyunca esaslanıp, göre layıklıkta. Bir düzgün, bir tertip, bir planın esasında. Şeyle yörelge göre. Anjo gramatikası. Anjo koşmak düzgün tertip yönlanma, koşmak sözlem. Bir zat näme esasında edilendigini görkezýär. Misal, anjo guýdyň woman bunun çydaw. Düzgüne göre biz giýjak alyp bilmeýärsiz. İkinci, anjo koşmak plan, tertip, yörelge, koşmak fiil. Bir iş plan bilen yerine getirmek. Misal, anjo jihu woman 明天出发 plana göre ertir yola çıkarız. Üçüncü, anjo koşmak birin sözü pikiri. Birinin aydanını yerine getirmek. Misal, anjo 老师说的做 mugallimin aydanına göre et. Anjo kıska cemine aitacak indi. Anjo göre layıklıkta esasında düzgün plan düşündürüş, görkezme, ýaly zatlaryň esasında hareket etmek üçin ulanýar. Göreňizde anjo gaty kıskaça gramatikasy, gaty kynamda. Anjony suratyny goýýan, goýulan surat boýunça özüňize mene gaýtalap bilersiňiz. Indi ikinji gramatikamız şıncı, düşündürür, anlamı. Başlaýandy. Hatta bile üstede diýmekdir. Bir zadyň hasty güçlenýändigini, has ýokary derejesini görkezýär. Yani adaty ýagdaýdan has güçlü, has geň, has güçlü derece geçer. Gramatikası. Sözlem içinde güçlendirme berýär. Seredin A, strelka, B, strelka şıncı ve S. İngilizce C. S, sin, in güçlü, gen garaşılmadık bölüğü görkezýär. Yani A, B, şıncı, S koydum ha. Şu S, in güçlü, gen garaşılmadık bölüğü görkezýär. Indi seredin. Şıncı, koşmak, söz düzümü, sözlem. Sözlem, yol yörüte devam edip biler. Misallar, 他很忙，甚至没有时间吃饭. Ol gaty meşgul, hatta nahar ýemege de wagt tapmaýar. Göreňizde. Ol gaty meşgul, hatta nahar ýemege de wagt tapmaýar.他哭得很伤心，甚至说不说话了. Hatta ol gaty gynandy, hatta söz hem aýdyp bilmedi. Üçüncü, 这里太冷，甚至水都结冰了. Bu yer gaty sowuk, hatta su hem doňupdyr. Göreňizde. Indi kıskaça sered, şıncı hatta bile üstüde bir zadyň ýokary derejesini görkezmek üçin ulanýar. Şiki gramatikamız gaty kıska. Nesip bolandan düşünendirsiňiz diýen umid etdim. Surat boýunça da nähili ýazylýandygyny görersiňiz. Bugünkü gramatikalarymız şulardan. Düşünmeseňiz fiçadymda baýdy edip sorap bilersiňiz. Videomu göreniňiz üçin köp sag bolun.